Hemmelere salam. Gelin biz bugün şloreali horosyjy bişirelim. Üýde horosyjy ýasamak juda kynäl hemem içine de bir üýtgeçli adam gidenok. Her bir hojalykda bar bolan zatlardan azajyk zatdan aňsatjak ýasap bolýar. Ýöne azat bolany aňsatym bolany şloreali bir ýalpylap duranja, göze ýakymylja hem çagylan gowurýanja horosyjy. Hemem soňky döwür tortlaň zatlaň üstüne de şloreali edip owadanap goýýarlar, lidensi diýýärler bir beze üçinem ulansa bolýar, hem imäge de gowy çagalara bir çöpülje bir horosyjy da ahiryn hemmämizden bir çaga bolup geçendir. Biz hem çaga wagtlamyz gowur pil bir zat ýalag edip horosyjyny gowurýardyk. Şolar ýaly horosyjy ýasamak öýde de aňsat hemem üýtgeçli adam gidenok. Gelin onda biz bugün şol horosyjylarymyzy ýasap başlaýalyň. Bize horosyjymizi ýasamak üçin 150 gram şeker, 50 gram arval, 50 gram suw, 2 tamjacygam renk gerek. Bize ýene-de şloreali silikon we kapçagaçlar, formacyklar gerek. Ýa bolmasa şloreali silikon we halyjygam bolsa bolýar. Bolmasa-da demirden kapçagaçlaram bolsa bolýar. Şol gaýnak söwümizi, gaýnak horosyjymy guýamyzda bir eretmejek, kızgınlygy saklabiljek zat gerek bolýar. Onuň ýene-de bize şloreali kızgınlygy ölçelýän termometr gerek bolýar. Eger özüňizde bar bolsa şloreali termometr alyň. Egerde ýok bolsa men şu gezek, şu termometr ýok adamlaram öýde nähili kızgınlygyny bilmeliligini öwretjek, şonam görkezjek termometrsiz hem bu horosyjyny ýasap bilersiňiz. Bitijigimizde şekerimizi hem arvalymyzy hem suwumuzy goýup pesleçi wagtda goýup gaýnamaga goýýar. Şol suwumuzy goýamyzda nähili ölçejegiňizi bilmeseňiz şloreal bir nahar çemçe dolusy 15 gram bolýar. Şu hasap boýunça özüňiz şeýdip ölçäp bilersiňiz. Bir 15, ikinji nahar çemçe 30 şeýdip ölçäp bilersiňiz. Sirowymyzy pesleçi wagtda goýýarsa, bulap gaýnatýan şol tä gaýnap biziň sirowymyz 155-160 gradus bolýança gaýnamaly. Şo gaýnap durkada nähili renk etjegem bolsaň şoň içine gel we kraska goşjakmy ýa ýöne paraşok kraska goşsaňyzam, islerini kraskaňyzam, renkiňizem şol gaýnap duran sirowyň içine atyp bilersiňiz. Aptallanam şloreali silikon we gaplamydan taýýar edip goýmaly, soňdan gün guýarýaly. Inemeň sirowum gaýnady, 157 gradus bolýar. Şu 157 gradus bolsa laýyk bolýar. Şol 155-den ýokary, 160-dan hem aşağı bolsa, ine şol laýyk gradus bolýar. Eger sizde de şloreali termometriňiz kızgınlygy ölçelýän zatyňyz bar bolsa, şondan şeýdip bilersiňiz. Egerde ýok bolsa, oňal termometriňiz onda şloreal bir çaşgaçyga bu diýal towuk goýuňda, şoňa bir 2 damjajyk damdyryp görüň sirowyňyzdan. Gaýnap durkada edip bilersiňiz ony barlak görmek üçin. Şol sowukluğa damdyran damjajagyňyzy bir 2 sekund, 3 sekund goýuň, garaşyp duruň şeýdip bir adajyk. Onuň şunu ellak görüň şeýdip. Egerde şunu ellak görüňizde şu damjajyklaryň gap-gatyja bolup şatylap doňan bolsa, onu şol laýyk gradusa bardygy. Egerde şunu elläňizde şu damjalar ýumşak bolsa, miýak şarik diýerler, ili twördi şarik diýerler. Şoň ýaly ýumşak şarik bolsa, onu entek bolmady, kızgınlygy gradusa yetmedi bolýar. Onu ýene gaýnatyp bilersiňiz. Şoň ýaly edip özüňiz öýde termometrsiz hem kızgınlygyny öz çeniňiz bilen bilip bilersiňiz. Sirowmy şloreal otdan düşürenmizden soň bir azajyk bir salym bulap, şonu köşeşdirýär, bir ýankyýaly köpükleri bir çökşerýäli, bir azajyk köşeşerýäli. Onuň silikon gapçagaçlamyzy goýup başlaýar. Sirowmy gaýnatyp durkagam ýanyna durup bulap durmaly we gyralaryna şekerler ýelmeşip sökleşmeli, ýaly ýanyna bulapçyk durmaly. Sirowymyz gaty kızgynlar, çagalar, zatlar goluňyzda getirmäge gören gaty seretap boluň. Ýekece damjajagam mara bir ýeriň ýakmagy ýeterlik bolýar da, şoň üçin gaty seretaplyk bilen işläp göreň. Biram şu horosyjyny ýasaňyzda eger arwalyňyz ýok bolsa, arwala derek şekerem ulanyp bilersiňiz. Ýöne biz arwaly näme üçin goşýar? Şol bakym sökleşmesin diýip, şol gowy ýalpylap duran bolsun diýip şekerlemeseň şoň ýalak bolýar. Bir wagty ýöne desine bir künden bir hili matwy bolýar da, şoň üçin
tortlara zatlara ulanjak bolsaňyz arbaly goşup bilersiňiz. Ýöne şo gün iýjek bolsa çagalara gün ýasap berjek bolsaňyz onu arbaly derek şekerem köpeltip şonam edip bilersiňiz. Egerde size bu L'Oreal silikon we formacıklaňyz ýok bolsa, onu gün şu L'Oreal silikon halyjyň üstüne de togalak edip goýsaňyz, ondan çöp çagaş taksaňyz, olam gowja bolýar, olam hökman şekilli bolmaýan ýagdaýynda da togalajy horasyjylar bolýar-da, onam edip bilersiňiz. O da bir variantlaň seçenekleň biri. Ne görüşüňiz ýaly sirobymyz eýämem doňjak bolup başlady, eýämem goýully. Şoň üçin size mükän haýal ýagallyk etmen, haýdabyrag işlemeli. Şu doňmaka barjasyna goýup çykmaly, hemem doňmaka da haýdabam çöp çagaşlarynam dakyp çykmaly. Çöplerini dakaňyzda da gün dürtük goýmaly, şonu dakyp bir gelecik bir şeýle kowlamaly. Şol gowja çöpüň daşyna sirop gelmeşer ýaly, özüne alar ýaly. Ne bu halyjyň üstündäki jelemide de şeý diýär, olara da şeý çöpümi dakamyda bir gowja towlap dakýar, şol bir çöpüň daşyna bir gowja horasyjy ýelmeşip gowja özüne gaplap alar ýaly gatışdyrıp hemme jetiniň çöp çagaşlaryny dakyp çykýar. Sonra üstünden özüňiz owadança tepilýänçe şokoladny tepilýänçe zatlar, oňjak zatlar teperini ýetiň edip bedeşdirip tepişdirip bilersiňiz. Bunam gaty gyzgyn kat etsеңiz, ol şokoladdan ýasalan bolan soň erer. Gaty doň kat etsеңiz gelmeşmez. Şoň üçin bir alaýygyrak wagty bir azajyk gyzgynlyk köşeşen soň tepişdirip owadanlaşdyryp bilersiňiz. Horasyjylemy gowy sowandan soň taýýar bolýar. Ine sowady, doňdy, gatady görüňne gowja ýalpylap duran owadan horasyjylemy taýýar boldy. Ine görüň ýekeleme göremizde de horasyjylemy gowja owadanja horasyjylar boldy. Aýna ýaly ýalpylap duranja horasyjylar boldy. Egerde siz bu horasyjylaryňyza birazjyk iýit beretiňiz gelýär, ýa birazjyk ütköşügrek tagam beretiňiz gelýär, hol bir ýertudanyň iýiti ýa limonyň iýiti damdyrylýanjalar bar, şolardanam damdyryp iýitinem azjyk ütkötüp bilersiňiz. Horasyjylary goýajak bolaňyzda da şular ýaly ýaýradyprak goýmaly, bir-biriniň üstüne goýsaňyz ol ýelmeşegen bolýar. Şoň üçin ýara şular ýaly ýaýradyprak goýmaly ýa-da bir zady dürtüşdirip goýsaňyz ýelmeşmez ýalyk, şonam nazarda tutup goýmaly, ýygnak goýajak ýagdaýyňyzda da. Horasyjylamyň näme görüşiňiz ýaly men çöpsizlerini ýasadym, olaram şolar ýaly silikon gap çagaşlaňyz bolsa, çöpsizje de etip bir desertleň üstüne ýa bir kökeleň üstüne owadanap olaram goýup bilersiňiz. Olam owadan ýalpylap duranja owadan görünýär, gelşikilje görünýär. Egerde videom gowuňyzdan turan bolsa like goýmagy hemem agza bolmagy unutmaň. Hemem öz istoriýalaryňyzdy paýlaşyň goý ýene-de özümiz ýalyk gelinlere, gyzlara pydat deger ýaly olaryň pydalanlar ýaly videonyň paýlaşmagy ýatdan çykarmaň. Başga da bilmeýän ýerleriňiz bolsa arkaýyn kommentariýada sorap bilersiňiz. Ýadyma düşen zatlary aýtdym-mykam diýen ýene-de ýadymdan çykan zatlar bar bolsa, bilmedik, düşünmedik ýeriňiz bolsa kommentariýada arkaýyn sorap bilersiňiz. Tedem şular ýaly horasyjy çöpler ýasasaňyz, şowly bolsun, noş bolsun.